Gepleýär Azatlyk Radiosu mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmen häkimetleri döwlet elçiligindäki medianyň tasdiklamagyna görä öý haýwanlarynyň saklanylýan ýerlerini dünýä ölçeklerine laýyk gurnamak, bu ugrdaky iň gowy tejribeleri öwrenmek hemde ornaşdyrmak kararyna geldiler. Şunun bilen baglykda 15 fevralda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan öý haýwanlary üçin ýürütilýän merkezi veterinariýa hasahanasyny gurmak teklifi ortaga atyldy. Bu teklip Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda itlerin we pişiklerin awlanysy, öldürilişi hakynda gurrun berýän nowatdaky video maglumatlaryny çap etmeginiň ýanyna gabat geldi. Ol videolar 13-nji we 14-nji fevralda çap edildi. Azatlyk Radiosy we Türkmenistan barada habar berýän garaşsyz nesirler ýurtda, hususan da paýtaxt Aşgabatda eýsiz haýwanlaryň ýygyderli ýok edilişi hakynda ençim ýyl bäri habar berip gelýärler. Galbertede Berdimuhammedowyň veterinariýa hasahanasyny gurmak baradaky teklifi orta atan güni, ýagny 15 fevralda Aşgabatyň Parax 4 etrapçysynda öýsiz itler pişikleri awlamak işleri dowam etdirilýärdi. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, hususy jaýlary ýykylýan adamlaryň köpelmegi we olaryň öý haýwanlaryny köçe taslamaga mejbur bolmagy netijesinde Aşgabatda we onuň töwereklerinde eýsiz pişiklerin itleriň ýyl-ýyldan köpelýändigi habar berildi. Emma muňa garamazdan prezidentiň häzir öýsiz haýwanlaryň gyrylmagynyň dowam edýän wagtynda eden teklibi ýurtda dören ykdysady kynçylyklar eýsiz jandarlaryň köpelmegi bilen baglanşdyrylmaýar. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu ýa-da habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi meniň gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Aşgabatyň polisiýasy aýallaryň sürüp barýan awtologlaryny barlaýar we dürli bahanalar bilen olaryň sürüjülük şahatnamalaryny ellerinden alýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary 18 fevralda habar berdiler. Olaryň sözlerine görä şuňlar paýtagtyň köçelerinde awtologlaryň barlanmagy köpçülikliň häsiýetde amal aşyrylýar. Polisiýa awtologlaryň köpüsini saklaýar, emma aýallara has berk daraýar. Şu gün tutuş şäherde irden bäri polisiýa dur ähli uloglary saklaýarlar, emma ilkinji nowatda aýallaryň sürüp barýan uloglaryny ähli zatdan bahana gözleýärler diýip sürüjülük şahatnamалary ellerinden alynanlaryň we şeýle ýagdaýlara şaýat bolanlaryň birnäçe bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Onun gurrun vermegine görä şeýle ýagdaýlaryň biri 18 fevralda günüň başynda Taparmurat Türkmenbaşy şaýolunyň ugrunda bolupdyr. Polisiýa işgärleri aýal maşgalanyň sürüp barýan awtologyny saklap, dokument barlygyndan soň onuň sürüjülük şahatnamasyny ýzyna gaýdyp bermändir. Olar bar zatdan bahana gözlediler, ähli dokumentleri barladylar we dermanly gapyrjagyň içini gözden geçirdiler. Olar dermanlaryň arasynda analginiň we dimedrolun ýokdugyny bahana hökmünde ulandylar. Bu dermanlaryň ornuna başgasynyň bardygy barada sürüjüniň düşündürüşine garamazdan polisiýa işgäri beýle zatlary bilmeýänligini aýdyp onuň sürüjülük şahatnamasyny saklap kaldy diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyň Aşgabatdaky söhbetdeşleriniň sözlerine görä polisiýa işgärleri aýallaryň sürüjülük şahatnamalarynyň ellerinden alınmagynyň sebäplerini düşündürmän ýokurdan görkezmäniň bardygyny aýdýarlar. 18 fevralda Türkmenistanyň Kronikasy neşri garaşsyzlyk şaýolunyň ugrunda awtologlaryň we olaryň gapdalynda aýal sürüjüleriň inspektorlara garaşyp duranlygyny, şeýle-de bir tarap Türkmenistan şaýolunyň ugrunda 20 çemesi awtologyň saklananlygyny habar berdi. Neşriň maglumatyna görä günüň dowamında 90 we 120 aralygynda awtolog polisiýanyň jerime duralgasyna alınıp baralypdyr. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň maglumatyna görä ýeňi ýakynda öz şahsy awtologlaryny sürmek gadagançylygy kanuny goraýjy daralaryň zenan işgärlerine hem edilipdir. Türkmenistandan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.
Gepriyer Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Gallaçy käreneçiler mineral dökünüpçünçülüginden şikayet edýär. Lewap welaýatynyň däne we etrawynyň Parahat we Azatlyk daýhan birleşiklerinden bir näçe gallaçy käreneçi Azatlyk Radiosynyň yerli habarçysy bilen gurrundaş bolup, özleriniň mineral dökünüpçünçüligi bilen bagly duçar bolýan kynçylyklary barada gurrun berdiler. Olaryň tasdiklamagyna görä mart aýynyň ikinji dökünme üsüminiň golaýlaýanlygyna garamazdan gallaçy käreneçiler himiki dökünler bilen kadaly üpçün edilmeýär. Parahat daýhan birleşiginiň käreneçileriniň gurrun bermegine görä dekabr aýynyň mineral dökünüpçünçüligi döwlet tarapyndan kadaly amala aşyrylman soň yetip gelýän dökünme üsümi olary ýynjylykdan gaçyrýar. Her bir hektar buğday üçin döwlet 200-250 kilogram azot bermeli. Ýöne şu berilen ýagdaýynda da 100 kilogram dökünüň üstünden 10-20 kilogram tutup galýarlar diýip, Azatlyk daýhan birleşiginden efirde atlandyrylmazlyk şertine çykyş eden käreneçi Azatlyk Radiosynyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Habarçy Azatlyk daýhan birleşigine dökünü bilen üpçün edilen gallaçy käreneçileriň sanynyň 130-a ýetmeýändigini aýdýar. Haçanna käreneçiler daýhan birleşigiň resmiýleri bilen duşup dökün ýetmezçiligi bilen bagly şikayet edenlerine resmiýler gallaçylardan berilen döküne razy bolmagy soraýar. Käreneçiler azot dökününiň hususiýetçilerdäki bahasynyň aşa ýokurdygyny aýdýarlar. Döwlet mediýasy gallaçy käreneçileriň mineral dökün ýetmezçiligi barada edýän ardy şikayetlerini agdamaýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com.